bulary hiç kaçan erkege aýtmaly däl. Denan erkek kişiniň daşky görnüşi we emlak gymmatlygy bilen baglanýy gydatlary öwmeli däldir. Avtologyny we girdejisini, gymmat sagadyny we üstünlükli işini hem öwmek derurlygy ýok. Bu mesele ünsü jemlemedli has gowudyr. Sebäbi bu denanyň erkek kişiniň özünden däldi, onuň zatlaryny öwýändigini aňladýar. Bu düýpli tapawut bolup munda ajaýyp avtology bolan soň erkegiň güýçli we akyllydygy gelip çykýar. Erkekler üçin bu ters täsir edýär. Bu ýerde ol diňi esasy artykmyşlygynyň avtologdygyny eşidir. Munyň ýerine denan erkek kişi edýän hereketleri we aladys üçin minnetdarlyk bildirmeli. Erkek adam özüne sowga saýlasa ýa-da gul berse minnetdarlyk bildirmek möhümdir. Dogrusu gul destesiniň ýa-da markaly zatlaryň bahasyny däldi, onuň sarp eden tagallalaryny öwün. Şeýlelik bilen denan oňa erkek rolunda özüni görkezmäge hasam mümkinçilik berer. Erkegiň daşky ýylpyldysyny öwmäňde hakyky hereketlerine baha berin.